Türkmenistanyň orta mekdeplerinde sapaklary karantin okuw tertibinde geçmek işi dowam edýär. Adatlyk radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan molimler 1 aprelden sapaklaryň pandemiýadan öňkü tertipde geçilip başlanmagyna garaşlandygyny, ýöne bu tamanyň puja çykandygyny aýdýarlar. Bu waka ýurtda koronavirus aladalary bilen bagly girdilen karantin çäklendirmeleriniň bölekliğin gowşudylýandygy baradaky habarlaryň ýa-da gabat geldi. Mekteplerde okuwçylary ýene 2 topara bölüp okutmak tertibi dowam edýär. Mogollymlar okuw ýylynyň soňky çäreginde pandemiýadan öňkü tertipde okuw geçirmäge uly umyt bilen garaşýardylar. Bu barada öňünden gürrüň edilen bolsa-da olaryň bu umytlary puja çykdy. Dip Aşgabatly molimlaryň biri anonimlik şertinde 4 aprelde gürrüň berdi. Aşgabatdaky başga bir habarçymyz hem mekteplerde sınıflary soňky 2 ýyla golay wagtda bolşýaly 2 topara bölmek we her partada bir okuwçyny oturtmak tertibiniň dowam edýändigini aýtdy. Ýatlasak ýurdun orta mekteplerinde okuw terbiýetçilik işiniň guramaçylygy boýunça karantin düzgünleri barada ilkinji gedek 2020-nji ýylyň awgustunda habar berildi. Bu habar ýurtda koronavirus bilen keselleýänleriň we ondan ölýänleriň köpelýändigi baradaky maglumatlaryň fonunda peýda bolupdy. Türkmen häkimetleri häzirki güneçenli ýurdun çäginde koronavirusyň ýeke ýagdaýynyň hem resmi taýdan hasaba alynmandygyny tekrarlaýar. Ýöne häkimetler ýurtda karantin çäklendirmeleriniň dürli görnüşini girdip, bu çäreleri virusyň öňüne almak tagallalary diýip düşündirýär. 2020-nji ýylyň 1 sentýabrynda güýje girdilen düzgünlere laýyklykda mekteplerde okuwçylar sınıflarda bir-birinden 2 metr aralykda oturdulyp, her sınıfyň okuwçy sany 15 okuwçy bilen çäklendirildi. Mundan başga da enatalaryň mektebe girmegine çäklendirme girdilipdi we okuwçylardan, molimlerden we tehnik işgärlerden mektebiň çäginde maska giýmek talap edilipdi. Bilim işgärleriniň şol sanda molimlaryň ençemesi bilen söhbetdeş bolan Aşgabatdaky habarçymyzyň maglumatlaryna görä, geçen hepdäniň ahirinde paýtagtyň orta mekteplerinde ýygnaklar geçirildi. Ýygnaklarda molimlara karantin çäklendirmeleriniň dol ýatyrylman ýuwaş-ýuwaşdan gowşudyljakdygy, 2021-nji 22-nji okuw ýylynyň soňky çäreginde de okuwçylary bir näçe toporlara bölüp okutmak tertibiniň dowam etjekdigi aýdyldy. 15-nji, 16-njy, 20-nji we 40-njy mekteplerde geçirilen ýygnaklarda bilim resmiýetleri COVID analizlerini tapşyrýanlaryň içinde hem pozitiv netije görkezýänleriň bardygyny, şol sebäpli çäklendirmeleriň dowam etjekdigini aýtdylar. Dip paýtagtly molim belledi. Mundan başga da ýygnaklarda maska giýmek düzgüniniň hem dowam edýändigini ýytaldy. Şeýle-de şu günler şäherde dümegleýän adamlaryň kändigi bellenilip, dezinfeksiýa işlerini ýygyderli geçirmek hem tapşyryldy. Bilim resmiýetleri grip dümegi bilen kesellen okuwçylaryň bolsa, keselden dolu gutulýança sapagy goýberilmeli däldigini aýtdylar diýip molim sözüni jemledi. Soňky 1,5 ýylyň dowamında habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan molimler sapaklaryň wagtynyň gysgalydylymagynyň, ýöne özleri tarapyndan okudylmaly sapaklaryň köpeldilmeginiň molimlaryň işini kynlaşdyrýandygyny ençeme gedek gurrun berdiler. Şeýle-de olar munyň üçin özlerine goşmaça hak tölenmeýändigini hem aýtdylar. Türkmenistanyň orta mekteplerinde sapaklaryň pandemiýadan öňkü tertipde geçilip başlanmagyna garaşlandygy baradaky maglumatlar Serdar Berdimuhammedowyň prezident wezipesine eýlemeginiň ýa-da ýurtda pandemiýa çäklendirmeleriniň bölekliğin gowşudylýan mahalyna gabat geldi. 28-nji martda Adatlyň habarçylary Lebap welaýatynyň Türkmenabad şäherinde maska rejimine gödökçiligiň gowşudylandygyny, restoranlar, kafelaryň ençemesiniň açylandygyny habar berdiler. Şol bir wagtda olar raýatlaryň sebitary hereketine we regionlardaky uly bazarlaryň esasy söwda merkezleriniň işine girdilen gadagynçylyklaryň henidem saklanyp galýandygyny aýtdylar. Türkmen häkimetleri virus aladalary sebäpli girdilýän çäklendirmeler we olaryň raýatlara ýetirýän täsirleri barada açaçan beýanat bilen çykyş etmeýär. Bu aralykda Aşgabatdaky habarçymyz bazarlaryň ýene ýapylandygyny we giçlik sagat 6-dan soň hereketiň çäklendirilendigini habar berýär. Onuň sözlerine görä şäherde 10 günläp ekologik çäreler geçiriler, transport çäklendirilýär, işe velosipedli gatnamak talap edilýär, adamlaryň işlerine piýada barmaly bolýan halatlary köp bolýar. Medisina universitetine, onkologiýa we beýleki hassahanalara barýan näsaglar olarda işleýän we okuyan raýatlar transportdan kösenýär.